Hak Hukuka Dayanç Derneği e, Başkanı olarak Türkiye'de yaşayan Türkmenistanlıların birçok sorundan bahsetmek istiyorum. Az önce arkadaşlarımızın da söylediği gibi en temel e, problemimiz burada e, Işi bolmasa nadan kyçkyrotan. Ana Dursoltanyň deý, men seni toba etdim, eneňmi, ataňmy? Menem seňki dek çykdym kyz beçe öz başym çaresine garap ýürepmen. Hiç kim winit etmedim bu güne seniň ýüzüňden boldy dep. Bolmasa şunça ýamanlyk etdiler. Şunça daş aýam tekine zyňdylar. Ýykyldym, turdum, hiç hiç kim ýamanlamadym. Ama bulara piçine bir zat bolsa ama Dursoltan dep kyçkyradylar. Men nime adwokatmy, prokurormy, men prezidentmi? Men kim wapşe? Menem brat, Единственное- bular tek bir dalaga. Şonuň üçinem e, biz hakykat üçin, biz adalat üçin, azatlyk üçin göreşýänligimizi bilenimiz üçin gorkman näme bolsa bolsun göreşmeli, mirnym putem göreşmeli, kanunlar esasynda göreşmeli diýip pikir edýän. Eger öýüňize baryp ýene e, maşgalaňyz gorkuzýan bolsa, azar berýän bolsa, ana daşary ýurtda Türkiýede de hak hukuga daýanç diýip dernek açyldy. E, bize ýüz tutup habarlaşyp bilersiňiz. Yani Bi häzirki biziň aktiwistler bar-a, şu aktiwistleriň özüne bir sany aktiwist gerek. Düşündirmäne nähili aktiwist bolmaly, nähili ýöremeli, nähili pikir etmeli, nähili hökümet bile göreşmeli, şo zatlary öwredýän bir aktiwist gerek bize. Ol neme, sen garşyňdakyny Garşyňdaka düşünmän, garşyňdakyň nämelere ukyplydygyny bilmän hereket etseň, elbetde sen. Vallahi de billahi de bu adamdan bıktım ben ya. Bu kande bir ar namus bolmayan sapık haramzada bir eken. E inanmyslar Hudaý bar eğer. Her gün zvanok ederdi bana. Her gün сообщение yazardı bana. Her gün neçe gezek zvanok ederdi. Hmm, Zatda blokirovkada duran sıramı telefonda bildirerdi blokirovkaya kimin zvanok edeni, kimin сообщение yazanı. iPhone'da tolka düşmedi. E, men bundan Hudaý bar irdim, irdim, yemin ederim irdim. Hazır bar polisiýa berseň, bulara hem povod gerek aktivistleri deport etmeye. Giderdi var ha, Hudaý bar eğer giderdi. Soň Dursoltan yaman boladı. Yemin ederim bir gün kelleme tak ederdi gidemeden polisiýa beremen. E, bu zatlar hem şahit olsun. Bu sapığın enesinden hem yettim, beçesinden hem yettim, simyasından hem yettim. Munda eneyem yok, atayam yok, beçeyem yok. Bu şunday benamız. A, Merdan aka göretan bolsaňyz Allah aşkına aýdyň o Murat Kurbanowa bir normal bir iş bersin menden iş sorap zvanoga döküpdi bu. Men buna iş berip bilmem. Men bunun lideri emez bu sapık haramzadanyň. Bıktım ya. Durmadan benim telefonuma pul zyňady. 200 lira, 500 lira, 1,5 lira, 800 lira. Men neçe gezek aýtdym, zyňma o, men meni puluň bilen satyn al bilmisen. Meniň aýagymyň tekine dünýalary serseň sen tekge haramzadaya karanman men dep aýtdym o, ýirendim. Hökümet bilen, çepekçiler bilen göreşecek. Adamlara bir zat düşüntürecek mi? Aktivistler bilen göreşecek mi? Kayısı birine edeyin. Benim hem simyam var, beçem var, enem atam var. Benim hem durmuşum var. Düşündünüz mü? Bir iki de sapığı var. z- İzniyayiz выражение irdim mesajlarından. Saçma sapan zatlar yazıp bular bar eke Huday bar enes vurup atas kovan adamlar izniyayiz hemmesine değişlemezden aktivist bolup düşündünüz mü? Buların götünü toplamaktan ben irdim. Huday bar en köp iren zadım buların götünü toplamak boldu. Onun derdi çıkardı bunun da. Özlerinin ekemez saydım özlerinin götünü toplabilmediler. Düşündünüz mü? Öz eden pastukkalarını atviç etse bilmediler. Özünü al barmayı bilmediler. Nimeye gerek? Ben tova ettim robot emez Hem bunların iftiralarına yetişeyin hem bunların erkek bulup gıybat edip üreptiler. Her kim saňa agent diýýär, ýa bolmasa biem agent, olam agent diýmek, agent bolsa biz şondan gorkmaly, agent bolsa şondan daşlaşmaly, dogry dälmi? O şahsy durmuşyňa girişmegem bolar, hemmesem bolar, ýöne biz şolardan şolary şolary bir gyra aýryp öňe gitmeli. Öňe gitmek üçinem şu nemämizi halkyň hal ýagdaýyny Karoçe, düýpli öwrenmeli. Gepin kıskası men çıkayın men şunu aydayın. Birinci adamlar düzeltmezden ön her kim özüne çeki düzen bermeli. Ondan son bir zatları ütketmeli. Bilesizlermi beçeler? Her kimem özüniň aşypkasyny düşünmeli, nirde nime ýalňyş adotan birazjyk özüni gelişdirmelidan soň dewam etmeli. Bu boluş bilen sen özüň üýtgemeseň başgalary waşe üýtgedip bilmisen. Özüň birinji seniň aýdotan zatlaryňy öz durmuşyňda etminotan bolsaň, seniň karşy çykotan zatlaryňa sen öz durmuşyňda etminotan bolsaň, seniň göreşeniň biz tolku prosto pokazuha. PR prosto. Boldy. Çykma, çykma, bir sekund duruň. Hak Hukuka Dayanç Derneği Başkanı olarak Türkiye'de yaşayan.